Salam Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Vatan TV'de saylanan habarymyzyň 2023-nji ýylyň 31-nji martyna aqsanyna Arkadaş şäheri Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi binasyny tanıştyryldy. Türkmenistan New York'daki yuqori derecedeki doşuşuğa gatnaşdy. Russiya Türkmen talipleri üçin kvota sanyny artdyryp biler. Türkmen turgany Albaniýada 1-nji medal gazandy ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar gelingini bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Arkadaş şäheri Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi binasyny tanıştyryldy. Birleşen Milletler Guramasynyň New York şäherindäki merkezi binasyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň galynlaryň derejesini noly ýetirmek boýunça yuqori derejeli doşuşuk geçirildi. Oňa Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornwatary Mehri Beşiýewanyň ýolaşlygynda wekiliýet gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň vice başlygy bolup durýan Türkmenistanyň başlyk etmegine geçirilen doşuşugy Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres, Türkiýe Respublikasynyň baş hanymy Emine Erdogan, Birleşen Milletler Guramasynyň ilatly nökatlar boýunça maksatnamasynyň ýerine ýetirje direktory Maymunaq Moh Şarip, agza ýurtlaryň ýokary derejeli wekiliýetleri Birleşen Milletler Guramasynyň düzümindäki ýürütülüşdirilen degişli düzümleriň ýolaşlary gatnaşdy. Şeýlekem şolgun Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň gollamagynda Birleşen Milletler Guramasynyň habibat we daşgorşy gorumy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň maksatnamasynyň gurnamagynda galynlaryň nol derejesiniň halkara güni münasibeti geçirilen çäreleri gatnaşdy. Bu çärede ýa-ni ýakyna döwlet ähmiýetli şäher derejesine ýa bolan Arkadaş şäher tanıştyryldy. Hususan şäherde olaryň ýan häzirki zamany galyny däl tehnologiýalary, akylly ulag we aragatnaşyk ulgamlaryny we daşgorşy innowasion çözgütlerini görkezmäge aýratyn önserildi. Arkadaş şäheriniň Türkmenistanyň ilkinji akylly şäher konsepsiýasyna laýyklykda gurulan eri hemde döwri wap şäherdigi belenildi. Gatnaşçylara hödürlenen suratly şekillerden görnüşi ýaly şäheriň ähli ulgamynyň akylly enjamlary bilen dolandyrylýanlygy, jemaat hyzmatlarynyň ýörüýte enjamlary bilen ornaşdyrylmagy bilen ähli ýagdaýlaryň gödäkçilik edilýänligi meýlim edildi. Türkmenistan New York'daki yuqori derejedäki doşuşuğa gatnaşdy. Düýün Birleşen Milletler Guramasynyň New York şäherindäki merkezi binasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň galynlaryň derejesini noly ýetirmek boýunça yuqori derejeli doşuşuk geçirildi. Oňa Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornwatary Mehri Beşiýewanyň ýolaşlygynda wekiliýet gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň vice başlygy bolup durýan Türkmenistanyň başlyklyk etmegine geçirilen doşuşugy Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres, Türkiýe Respublikasynyň baş hanymy Emine Erdogan, Birleşen Milletler Guramasynyň ilatly nökatlar boýunça maksatnamasynyň ýerine ýetirje direktory Maymunaq Moh Şarip, agza ýurtlaryň ýokary derejeli wekiliýetleri Birleşen Milletler Guramasynyň düzümindäki ýürütülüşdirilen degişli düzümleriň ýolaşlary gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Türkiýe Respublikasynyň başlangyjy bilen geçirilýän bu doşuşugy we ilkinji gedek belenilýän galynlaryň nol derejesiniň halkara gününe netijeli sarp etmek we önümçilik usullaryny has işçen höwetlendirmek, galynlary azaltmak we serişdeleri durnukly dolandyrmak üçin başlangyç nökat hökümine ulanmagy çagyrdy. Häzirki wagtda dünýäde elektron galynlaryň diňe 25 göterimi howpsuz görnüşdi. Şeýlehem gaty sarp ediş galynlaryň bolsa diňe 55 göterimi degişli gödäkçilik esasyna gaýdatan ulanýanlygy belenildi. Şeýlehem 2050-nji ýyla çenli dünýäde galynlaryň möçüri bir ýylda 2,24 milliard tonnadan 3,88 milliard tonna barabar bolar. Şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygyna galynlaryň nol derejesini gatanmak urna halkara konsultatiw topar döredildi. Bu topar ýygdarly ýagdaýda galynlar uğrunda seljerme işlerini geçirip, bu babatda hökümetlere, halkara guramalarına we beýleki gyzyklanma bildirýän taraplara maslahatlar berýär. Ýokary derejedäki doşuşukda çykşadan Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornwatary öz çykşyna Türkiýe Respublikasyna şeýle şäheriniň guramy boýunça öňe süren başlangyjy hemde galynlaryň möçürini noly ýetirmek boýunça ähli mumy kampaniýany ýola goýanlyk üçin minnetdarlyk bildirip, daşky urşawa tesirini adaltýan we şeýlelik bilen durnukly ötüş üçin 2030-njy ýyl meýilnamasynyň durumşa geçirilmegine goşun goşýan ykdysadyýet meselelerini döretmek boýunça dünýä jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirmek möhümdigini belläp geçdi. 30-njy martda Türkmenistanyň wekiliýeti Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň gollamagyna Birleşen Milletler Guramasynyň habibat we daşgorşy gorumy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň maksatnamasynyň gurnamagyna galynlaryň nol derejesiniň halkara güni münasibetli geçirilen çäreleri gatnaşdy.
Rusya Türkmen talipleri üçin kvota sanyny artdyryp biler. Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda Rusya Federatsiýasynyň ýokary we orta hünär mekdeplerine bilim almak isleýänleriň sanynyň köpdigi ma'lum edildi. Rusya Federatsiýasynyň Türkmenistana ilçihanasynyň birinji sekretary Yuliya Zaytsewa öňümüzdäki okuw ýyly boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin Russiýanyň ýokary we orta hünär okuw mekdepleri üçin 250 budjet ornunyň berilendigini ma'lum etdi. Bu 250 orun üçin Türkmenistanyň 2000-den gowrak dalaşgaryň 100 tutanlygyny ma'lum eden Yuliya Zaytsewa 2023-2024 okuw ýyly üçin Türkmenistana 250 orun berildi. Munyň üçin 2600 tutma kabul edildi. Şeýlelikde 100 tutmalaryň sany kesgitenen orun sanyna 8 esse köp bolu diýip beledi. Dalaşgärler uzak aralykdan tez synaglaryny tapşyrarlar we gurrundeşlik geçirirler. Şonuň netijesinde reyting tutular. Şolaryň arasynda Russiýa ýokary okuw mekdeplerine girjekler boýunça çözgüt kabul ediler. Zaytsewa Türkmenistanyň gyzyklanmanyň köpdigi nazarda tutulup, şu ýyl üçin orun sanyny 500 çenli artdyrmak üçin 100 tutanlyklaryny beledi. Şol wagtda Türkmenistanyň bilim ministrligi hem-de Russiýa Federatsiýasynyň bilim we ilim ministrligine şeýle teklip bilen ýutdy. Bu orunlar Türkmen raýatlarynyň Russiýanyň orta hünär, ýokary okuw mekdepleri we goşmaça hünär bilim edaralaryna bilim almak üçin gözüňe tutulýar. Esasy öňsü lukmançylyk we dörejilik taýýarlyk uğurlaryna berilýär. Üstümizdäki ýylda ilkinji gezek Russiýanyň ulag ministrliginiň uğuru boýunça teze hünär uğurlary goşuldy. Türkmen türgöni Albaniýada birinji medal gazandy. Albaniýanyň Durrës şäherinde ýetgenjekleriň arasyna geçirilýän agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna 64 kilogram agran derejesinde bäsleşen iýleşmede Gulalek Kakamradowa üstünlükli çykyş etdi. Gulalek ştangany silterläp galdyrmakda 88 kilogram agyrlygy galdyrmak hötdesinden geldi. Onuň bu görkezjesi iýleşmede şu görnüş boýunça birinji medal getirdi. Türgöniň itekläp götermekdäki ikinji synaşygynyň netijesi 101 kilograma deň boldy. Üçüncü synaşygyna Gulalek 106 kilogram agyrlygy galdyrmak başartmady. Şeýlelikde ol 101 kilogramlyk görkezjülen itekläp götermekde 5-nji orny eledi. Türkmenistana türgön iki görnüşiň jemgy boýunça 189 kilogram netije bilen 5-nji orna nasip boldy. Umuman türkmen türgönleri bu dünýä çempionatyna üstünlükli çykyş etdi. Olardan ikisi altyn medala, biri kümüş we ýene-de biri birinji medala nasip bolup watanymyza üstünlükli wekilçilik etdi. Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanda Özbegistanyň kino günleri geçirilýär. Paça William Türkmenistanyň hyzmatdaşy gyzyklygyny bildirýär. Ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 1-2 aprel aralygy. Diogo Simeone dünýäde iň köp aýlyk alýan teýelimçi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistana.com saýtymyzdan